Türkmenistanlar ýene-de köçelerde itlerin öldürilýänligi barada sosial media arkaly habar paýlaşýarlar. Öý haýwanlaryny goramak we rehim etmek çağırışlary köpelýär. Şäherlerde itleri tutmak boýunça ýyllar boýy guramaçylykla alınıp barlayan çäreler resmiler tarapyndan agdalmaýar. Emma bu işi ýerine ýetirýän jemaat gulluklarının işärleri haýwanlary ýok etmek buýrugynyň ýokurdan gelýänligini we hatda plan kesgitlenip onu ýerine ýetirmek mejburlygynyň saklanýandygyny aýdýarlar. Jemaat gulluklarynda işgärleri tutup öldürmeli haýwanlaryň sany boýunça plan berýärler. Aýdylan etmesen özüň tölemeli. Pişigin wagty ardanrak, itinki köprak, jemaat gulluklarının ýol başçylarynyň hersi öz wagtyny öz kesgitleýärler. İslemesen işten çykyp gidibermeli. Diýip Aşgabatda jemaat gulluklarının işgärleri bilen gürrüňdeş bolan habarçymyz aýdýar. Sosial mediada soňky günlerde çap bolan maglumatlarda Ramazan aýynda itleriň we pişikleriň öldürilýänligi habar berilýär. Häzir mukaddes aý 6-njy trapça 3-njy geçerge itleri öldürilýär, köçä goý bermäň diýilip ýa-da çap edilen bir maglumatda bellenýän bolsa beýlekesinde ünsferiň äne we Mahtumboly 2 gün ozal jemaat işgärleri awy taşlap gitdiler. Olaryň howlularyň içinde awy taşlamagy haky barmy näme? Öý haýwanlary helak boldy. Egerde medekläp ýören çagy däherli kalbasany ýa-da eti agdyna salsa näme bolar? Bu azgynlar Hudaýdan gorkan okup näme üçin biz gorkuda ýaşamaly diýilip sosial mediada çap bolan maglumat aýdylýar. Azatlyk bilen anonim gürleşen Aşgabatly aktivist paýtagtda ýaňy ýakynda bolan wakalaryň biri barada şeýle gurrun berdi. Ýaňy ýakynda hassahanyň ýanyndaky bagda hassalaryň we olaryň izinden baran adamlaryň göz öňünde kölegede ýatan 18 goloy it we pişik demir tayak bilen urulup öldürildi. Muny surata düşürenleriň telefonlary ellerinden alındy we suratlar öçürildi. Ýene bir waka Akmaýa we Änew etrapçalarynda çağalaryň oýnaýan meýdançasynda boldy. Aýal kommunal işgäri iti saklap durdy. Başga kommunal işgäri erkek adam iti edil gurbanlykda goýun öldüren ýaly damagyny çaldy. It elhenç gıýgyrdy. Muny göz öňüne getirmek kyn. Çağalar bu wakany görüp aglap öýlerine gaçdylar. Käbirleri ganhorlary keseklediler. Türkmenistanda haýwanlary tutmak we ýok etmek işine jemaat edaralarynyň işärleri ýerine ýetirýärler. Aşgabatly haýwanlary goraýjy aktivist jemaat gulluklarına we beýleki häkimet edaralaryna ýüz tutmak arkaly meseleni gozgap bolmaýandygyna öňe çekýär. Adamlar jemaat edaralaryna ýüz tutup haýwanlary näme üçin urup öldürýärsiňiz we zäherleýärsiňiz diýip soranlarynda ýokurdan görkezme bar diýip jogap berýärler. Türkmenabadyň jemaat edarasynda işlen öňkü işgäriň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä işgärleriň hemmesi bu işi etmek islemýär. Boyun gaçyrýanlar hem bolýar, emma olar bilen soň ýol başçylar aýratyn gürleşýärler we haýbat atýarlar. Adynyň agdalmazlygyny soran Türkmenabatly öňkü jemaat işgäri bir näçe ýyl mundan ozal öz başdan geçirenlerini gurrun berdi. Türkmenabady prezident gelmelidi. Gece bizi Gagarin mikroraýonuny ýoluň gyrasyna kapylary ýygnamagy uğratdylar. Biz ulagly barýadyk. Şäher häkiminiň orunmasarynyň özü öňümizde çykyp bizi saklady we eliňe al pili we ur itleri diýip hut özüme buyruk berdi. Şol itleri, ýagny iki güjüge eýäm ençime adam bolup köçäniň ortasyna ot gülü ekilen ýerine gawapdyrlar. Itlerim ýürýär. Ur öldür ýoldan aýyrdydylar. Dört tarapyndan adamlar häkimiň orunmasarynyň özü. Men etmedim. Näme üçin uroyun? Men ýükdaşaýjy. Köçe arasalaýjy diýdim. Soň şol itleri wagşy bir ýagdaýda urup öldürdiler. Ýolu gana bulap we jesetleri ulagymyza atdylar. Şondan soň meniň başlygym we häkimiň orunmasary işden soň seniň bilen gürleşer diýip haýbat atdylar. Diýip öňkü jemaat işgär aýtdy. Ol soň işlän ýerinde işgärlerden itpişik getirmegiň ýygyderli talap edip başlananlygyny görüň berdi. Öýüňden bolsa-da getir itpişigi, emma plany doldur diýerdiler diýip töhfetleşmez aýtdy. Ol soň işden çykyp zibil üýşürilýän ýerde hem işlänligini, emma şol ýerde de ýene-de haýwanlary öldürmek problemasy bilen ýüzbe-ýüz bolanlygyny görüň berdi. Şol ýere öldürilen itleri we pişikleri ulagly getirýärdiler. Bu işi gödäwçilik edýän garawul bardy. Onun erine ulu depterler bolardy we ol her gedek deptere ýazardy. Haýsy ulag näçe iti we pişigi getirdi diýip haýwanlar diýri bolsa olary gümdürerdiler.
ses etmegine çyňsamagyna seretmezden üstüni gömýärdiler. Jemaat gulluklarının käbir idaralarında itleri we pişikleri tutmak bilen meşgullanýan ýöriti adamlar hem bellenýär. Haýwanlary goraýan Türkmenistanly aktivistleriň sözlerine görä hemde sosial mediada çap bolýan maglumatlarda aşy zulümkeş işgärleriň bardygy aýdylýar we käbir takyk adamlaryň atlary görkezilýär. Imo we TikTok ulgamlarda çap edilen maglumatlarda soňky wagtda begenç ady köp duş gelýär. Orta ýaşly erkek adamyň suratlaryny paýlaşýanlar hem bar. Çap edilen maglumatlarda it eýlerine öý haýwanlaryny goramak üçin serhesaplylyga çağırışlar hem köp çap edilýär. Azatlyk radiosu şol suratlarda görkezilen adamy tapyp bilmedi. Emma anonim gürrüňdeş bolan Aşgabatly aktivist özünde bar bolan maglumatlary paýlaşyp şeýle gürrüň berdi. Her bir edarada ýürüýte haýwanlary gyrjylar işleýär. Oňa mysal edip begenç atly işgäri aýtmak bolar. 2 ýyllap ýaşaýjylar bu meseleni çözmeklige dirjaşýarlar, emma häkimetler dymışlygy dowam edýär. Ganhora garşy şikaýetlerden soň häkimetler meseleni çözmeň ýerine oňa himayetkärlik edýärler we haýwanlaryň tutulup öldürilýän pursatynda oňa ýanyndan goraw hökmünde polisiýa işgärlerini goýýarlar. Wagşyçylygy kamera alýan raýatlary bolsa, polisiýa tarapyndan haýwat atylyp, suratlary we video ýazgylary telefonlaryndan öçürdilýär. Dip Aşgabatly aktivist aýdýar. Türkmenistan ditleriň köpçülikliğin yerlerde awlanmagy we köçelerde ýylatyň gözüniň öňünde rehimsizlik bilen öldürilmegi ýyllar boýy dowam edýär. Ýedegsiz itleri ýok etmegiň şeýle rehimsiz usuly bir näçe ýyl mundan odal Aşgabatyň ençeme böleginde hem onuň eteginde müňlerçe ýaşaýyş çaýyň ýumrulmagynyň ýygyany başlanypdy. Jaýsyz galan maşgalalaryň öýlerinde saklanan haýwanlaryň hem ençemesi köçede galdy. Aşgabat şäherinde Köneki Trowka, köçü we Borodino köçelerindäki jaýlar ýykylanna köçeleri ähli haýwanlardan arasalamak kararyna gelindi. İl arasında ölüm maşinini ilip atlandırılan zivil avtolow gelip wagşyçylyk bilen haýwanlary gyryp başladylar. Adamlar howsala düşdiler we çalt gelip bollugyndan haýwanlary halat etjek boldular. Olaryň ellerinden almaga synaşdylar. Käbir haýwanlar harabalygyň aşagyndan çykarylyp alındy. İtler arasy tohumlydygyny ýa-da därligini, öý ýa-da köçü haýwanydygyny garamazdan öldürildi. Elbetde haýwanlar öldürilýän mahali adamlar surat ýa-da video almak barada pikir hem etmediler we ittir pişikleri ganhorlaryň ellerinden halas etmäge dyrjaşdylar. Dip Aşgabatly aktivist öz görünlerini gürrüň berdi. Türkmen häkimetleri problemany resmi derejede agdamazdan köçelerdäki haýwanlary bir uçdan ýok etmek tejribesini dowam etdirdiler. Şondan bäri ýaýbanlanan bu işe paýtagtyň hem ýurdun beýleki şäherleriniň jemaat işgärleri köpçülikliň çekildi we olara plan ketgitlendi. Plany doldurmak üçin jemaat işgärleri öýlerde saklanýan haýwanlary hem awlap başlady.